Gepler Adatlı Radyosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 18-nji fevraly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiýadan men Ýowşun Annurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasyna Türkiýede bolan yer titremesinde kelek bolan türkmen raýatlarynyň anyklanyşy barada habarlarymyz iň köp okulanlaryň başyny çekýär. Şeýle-de okujularymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkiýede bolan betbagçylyklaryň arasynda Türkmen döwletiniň Türkmenistanlaryň arkasynda dagýaly bolup duran nuwardy söz açyp, meselesi kıyınçılıkları olanlara beren hogonlarlyk wadasynyň Türkiýedäki türkmen raýatlaryna ýetiren täsirleri barada habarymyz köp okurly. Mundan başga belki de ýurtdan gitmäge taýýarlanýan raýatlaryň barha köpelmegi bilen baglykda migrasiýa işgärleriniň raýatlary biometrik pasportlary bermek işiniň wagtlaýyn togtulan nuwaradaky maglumatlary esasynda taýýarlan habarymyz köp okulypdyr. Şu aralykda Ukrainada alyp barýan sebäpsiz uruş zerarly Moskwa garşy tapgyrlaýyn we barha giňeldilen günwatar sanksiýalarynyň görülmeginiň arasynda Russiýanyň döwlet eýçiligindäki Gazprom kompaniýasynyň türkmen gazynyň Transkazar arkaly iýerilmeginiň öňüni baglamak üçin tagalla edýänligi barada çykan maglumatlar esasynda taýýarlan habarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Habarlardan ma'lum bolýaly, Iran, Türkmenistanyň we Russiýanyň tebigi gazyny islenlik uğur. Şol sanyny günorta uğur boýunça geçirip bermegi teklip edýär. Hasanygy Iranyň gaz injenerçiligi we ösüş kompaniýasynyň direktori Reza Nogşady, Iranyň önümleriniň Aşgabatda 15-nji fevralda öz işine başlayan ýürüýte sergisini jurnalistlere veren gurrungyny Iranyň türkmen hemde Rus tebigi gaz serişdelerini islenlik uğur boýunça geçirip bermäge taýýardygyny aýtdy. Bu temadan kardeşim Maksat Ataýeň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Bu babatda bizde bir näçe teklipname bar. Biz Gazproma we Türkmengazy resmi taýdan teklip etdik we maslahat berdik. Iran demirgazykda Türkmenistanyň we Russiýadan gaz almagy hemde onu gün ortada isläni ýurtlaryna geçirip bermäge taýýar diýip Nowşady aýtdy. Abaşanyň we Ýewropa Birleşiginiň berek ykdysady sanksiýalar astynda galýan Russiýa we Iran Moskwanyň bir ýyl töwre bozal Ukraina garşy girişen harby çoluşynyň ýa-ni sowda ykdysady we beýlik ugurlarda has ýakyn hyzmatdaşlygy umtylýar. Iranly resminiň türkmen we rus TV gaz serişdeleriniň Iranyň üstünden geçirilmegi bilen bagly berýän beýanatlary Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Milleryň 15-nji fevralda Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary bilen energiýa puwdagyny hyzmatdaşlygy maslahat edýän wagtlaryna gabat gelýär. Biradyň Biznes Türkmenistan hökümetçi Türkmen neşri 13-nji fevralda Iran metbuatyna sargylanyp Iran bilen Russiýanyň arasynda gaz we neft swap alaşygynyň tehnik meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berdi. Iran bilen Türkmenistanyň arasynda uzalan gaz swap alaşygy esasynda Azerbaýjana gaz eksport edilýärdi. Britaniýaly energetik hünärmeni we düýbe Abaşada ýerleşýän Transkazar resurslary kompaniýasynyň maslahat beriş geňeşiniň agzasy John Roberts 17-nji fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Iran, Russiýa we Türkmenistan öz üçin alýan täze gaz alaşyklarynyň mümkinçiliklerine sin berdi. Energetik puwdagyny hyzmatdaşlygy umtylýan 3 ýurduň 3-üsi de TV gaz serişdeleriniň gorlary boýunça dünýäde iň öňnäki orunlary eýleýär. Why would Turkmenistan want to help Russia export gas over Nem üçin Türkmenistan öz gazyny Iranyň berip, ondan girdezi gazanyp bilýän mahaly 1000 kilometrlik gaz geçirjeginiň üstü bilen Russiýanyň gazyny eksport etmäge kömek etsin. Türkmenistanyň üstü bilen Russiýanyň gazynyň eksport edilmegi heňe gelmeýär. From selling its own gas to Iran. It just doesn't make sense to export Russian gas across Turkmenistan. Deep Robert Azatlyk radiosyna aýtdy. Biradyň Gazprom kompaniýasynyň wekiliýetiniň 15-nji fevralda Aşgabatda eden saparynyň ýa-ni Rus dilli mediada Russiýanyň türkmen gazynyň Transkazar arkaly iberilmeginiň öňüni almagy. Şeýle-de Russiýanyň Türkmenistana
Iranyň üstü bilen Türkiýe urwança gady üçinçiligine goşulmagy teklip etmegi ýaly habarlar peýda boldy. Britaniýaly energetika bilermen Rus wekiliýetiniň Aşgabatda hazır üstü geçirici taslamasynyň petiklenmegi bilen bagly aýdanlar baradaky maglumatlaryň tasdiklemeleri mätäşdigini, ýöne şeýle talap bar bolsa munyň Türkmenistanyň öz ýetýärliligiňi bozýanyny aýtdy. The first thing is you have to be cautious when the actual source of the statement remains unknown and not identified. Birinjilik bilen beýanatyň anyk çeşmesi nämälim bolanyny hökman hüşgär bolmaly. Bu beýanaty aýdan adam hökümet resmiýetimi, Gazprom resmiýetimi, parlament resmiýetimi ýa näme? Biz bilmeýäris. Şonuň üçin hüşgär bolmaly. Russiýanyň hadarysy geçirjisiniň öňüni baglamak baradaky maglumatlar heni tasdiklanylmady. Ýöne biz bir zady bilýäris. Rus umasyny, Rus parlamentini hadarysy gaz geçirjisiniň öňüniň baglanylmalygyny ananýan parlament agdalary bar. What we do know is that there are members of the Russian Duma, the parliament, who believe that it should be blocked. Britaniýaly energetika ekspert Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Şeýle-de ekspert Russiýanyň transhazar gaz geçiriji taslamasyny oňlamaýanyny, oňa 10 ýyl bäri garşy çykýanyny, bu maglumatlaryň onsuzam köpçüligi ma'lum bolanyny gurrun berdi. Gepler Azatlyk radiosi. Hepdeniň zemininiň leýärsiňiz. Gepleşiklerimizi Türkmenistanyň mektep, bilim meseleleri baradaky söhbet bilen dowam etdirýäris. Serdar Berdimuhammedow 10 fevralda geçiren hökümet meclisinde aýdyňlaşdyrman, mollumçylyk käriniň awraýly we ýaşlary özüne çekiji bolmak üçin olaryň rahmet hakyny ýokary derejede bellemek gerek diýdi. Türkmen prezidentiniň bu sözleri Abaşanyň prezidentiniň ýurtda mollumlary ögmek we olaryň aýlyklaryny ýokarlandyrmak hakyny eden gurrungyny, şol wagtda Türkiýede we Siriýede bolan ýerranmalarynyň arasynda türk intellektuallarynyň ýurtda okuwy, bilimi agyrlar we urlan ugardaýdan diýrençli sözlerini gawat geldi. Emma Amerikadaky we Türkiýedäki bilim derejeleri şol sanyny mollumlaryň aýlyklary we awraýlary, olaryň we beýlek hünärmenleriň öz sözlerini aýdyp bilmek hukuklary Türkmenistanyňky bilen deňeşdire reallar. Şol wagtda Türkmenistanly mollumlaryň aýlyklarynyň azlygy ýa-da olaryň mejbur rahmetde we çärelerde surnukdyrylýanlygy, özlerini kämilleşdirmek üçin ne serişdeleriniň, ne wagtlarynyň, ne de maglumat el ýeterlikleriniň bardy hakykat prezident aýtmazyndan öňem açyk sır bolup durýardy. Ýöne Türkmenistan mektepdäki ýagdaýlary şol sanyny syzyp çykýan jenaýat maglumatlaryny hem ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Twitter'de we beýlek platformalarda pikirini aýtmaga çalışýan çekinjeň Türkmenistanlylaryň bellemeklerine görä, Türkmenistanyň mollumlaryň mekteplerden gaçmak üçin ähli şert bar. Yerli sinçiler şol sanyny mollumçylyk taşlan adamlaryň käbiri özara söhbetdeşlikde soňky ýyllarda diňe mollumlaryň arasynda däl, başga urlarda hem ýalty, beýpark adamlaryň juda köpelenigini, olaryň diňe işe görünsem, wagt geçirip aýlyk alsam bolýar diýen pikirlerini gizläp hem durmaýanlyklaryny, işini ihlas edýän adamlaryň bolsa barhaken lap geç bolýanlyklaryny, sebäbi ýurtda küýde döwenilen suw getireniň tapawynyň gaty adalanlygyny öňe sürýärler. Şunun bilen baglylykda Azatlyk prezidentiň mogolymlaryň käbiriniň awraýy, olaryň aýlyklary bardy aýdan ýerlikli sözlerinden soň Twitter'däki habarçylaryna ýurtdaky mektepler we pedagoglaryň işertleri bardy birnäçe sorag berdi. Durmuşyň ýyl-ýyldan gymmatlamagy we mogolymlaryň bir kanun çykdyjylary nazara alynsa, onda olaryň aýlyklary gaty az. Bu pedagoglaryň hem öýlerindäki, hem jemgyýetdäki awraýyna agyr darby urýar. Mektepde we okuwdan soň mogolymlar bilen agyz deňäp, olary sarpyk çalmakdan gaýtmaýan okuwçylar hem bar diýip, Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeti aýtdy. Habarçylarymyz hem seli ýagdaýlaryň bardygyny tasdik edýärler. Her ýylyň awgust aýynda mogolymlaryň arasynda tapak sany sagat üstünde gowuk galmagy turýar. Özleriniň gurrun bermeklerine görä, okuw sagatlary mogolymlaryň arasynda deň derman bölünmeýär. Kimöň mektep direktoryna pul berip ýetişen bolsa, şolaryň tagady köp bolýar. Ortaçy tagady üçin berilýän puluň mukdary
ortaça 200-300 Amerikan dollary diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyň habarçylarynyň yerlerde mugallimler, ene atalar we okuwçylar bilen guruluşyp beren maglumatlaryna görä, Türkmenistanda mugallimlaryň ýa-da mugallimçylygyň awraýdyň aýlyklaryň az bolmagy bilen bagly däl. Bu ýerde durly faktorlar, sol bir wagtda Sowet döwründe miras alynan geldi geçerlik hem bar. Mektebi 1990-njy ýylda tamamlanan ýaşaýjynyň sözlerine görä, ondan bäri 30 ýyl geçdi-de mektepde tasdan hiç zat ütkümedi. Ol wagtlar hem mugallimler okuwçylara jan berip tapak bermezdi. Sınıfta 30 okuwçy bar bolsa, solardan 3-5 tane okuwça üns berip, sol 5 okuwçyny sowat etsem boldy diýilýän ýörelgi bardy. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň mektep, bilim we mugallimlaryň awraýy baradaky söhbetimizden ýardyňyz. Aydylmagyna görä her sınıfta gowrak okumaga çalışýan ýa-da ene tasy öý işlerini barlayan, alýan bahalar bilen gyzyklanýan 5-6 okuwçydan beýlekler adatça mugallimlere sowgat berip mektebi tamamlaýar. Ýöne soň mektepde zordan 3'lük baha okan okuwçylaryň ýokary okuw jaýlaryna girip diplom alyp resmi taýdan hünärli adam bolýan halatlary seýrek bolmaýar. Meniň okuyan sınıfymda zordan 3'lük baha okayan okuwçy känni. Şolardan 3 gyz gruply hasaplanýan maşgalalardan netijede olar Seýitnazar Seýdadyň Mugallimçilik institutuna okuwa girdi. Innolar meniň bilen bile zordan 3'lük okan mekteplerini meniň çağalaryma sapak berýärler diýip Azatlygyň lewaply söhbetde aýtdy. Onuň pikiriçe bu hili ýagdaýda mugallimlaryň awraýyny artdyrmak hakyna gurrun etmegiň kän manysy bolmaz. Meniň pikirimçe egerde mugallim öz okuwçylaryna gowy bilim berse, onuň awraýy bolar. Häzir okuwçylaryň bilýär, mugallimlaryň käbirine ýeterlik bilim düşünje ýok. Bu hili bilimsiz mugallimler öýdegelerini mektep direktoryna para sowgat berýär we direktorlar olaryň işindäki kemçiliklere gözüm ýar diýip söhbetleşimiz bu ýagdaýyň mektepdäki mugallimlerdaky jogapkärçiligi peselýän faktorlaryň biridigini bellädi. Twitterda lakam bilen pikirini aýdan öňkü mugallimleriň biri saga düşün berilmeli para bilen bolýan bolsa işlemäge razy bolanyny, ýöne mugallimin çykdyjysynyň munyň bilen guturmaýanyny aýdýar. Habarçylarymyz bilen aýry-aýrylykda gürleşen ýerli mugallimler saga dalmak üçin direktora para berýän mugallimler bar. Ýöne öz işini gowy bilýän, para bermeýän mugallimler hem az däl diýdiler. Emma direktorlaryň işini gowy bilýän, para bermeýän mugallimleri dürli bahanalar bilen ýana-ýan sagadyny kesýän wagtlary hem bolýar. Bu hili adalatsyzlygyň dowam etmegi, gowy mugallimleriň mektepden gitmegine, başga iş gözlemegine sebäp bolýan noksanlyklaryň diňe biri diýip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Bu aýdylýanlary häzir Ýewropa ýurtlarynyň birine ýaşaýan odal Aşgabatyň 31-nji we 50-nji mekteplerinde işlän öňkü mugallim hem tasdik etdi. 50-nji mektep Şahir Kerim Urwany Pesowyň adyny göterýär we Turwaşdan ýokary wezipeli resmiýetleriniň çağalarynyň hem islegli mektep boldy diýip ol 1980-nji ýyllaryň aýagyna täze açylan mektebe geçmek üçin işden gitjegini aýdanna 31-nji mektebiň direktorynyň ödüne eýýän 20-nji adamyň işden çykmak barada arda berenligini aýdyp, sen beri gitmeseni diýip ýalbaranlygyny gurrun berdi. Öňkü mugallimyň tasdiklamagyna görä, gowy mugallimler para bermeli ýerde bozuk resmiýiniň ýol başçylygyny işlemek islemeýärler. Ýöne gowşok mugallimler şeýle mektepleri we direktorlary gözläp tapýarlar. Şol döwürlerde bu ýagdaý bozuk we mektepleri pese düşürýän ýolbaşçylar barada mugallimleriň şäher boýunça geçirilýän ýyllyk ýygnaklaryny açyk gurrun edýän mugallimler hem bardy. Emma soňra jemgyýetde tanqid etmek hukugy diňe prezidenti degişli boldy diýip häzir Ýewropada ýaşaýan öňkü pedagog mektep bilim meselesiniň ähli adamy ilkinji nowatda hem enatalary gazaklandyrmalygyny, olaryň döwrewap bilimi, bilimdäki açyçanlygy bir talap etmeliligini ýytady. Azatlyk Kerim Urwany Pesow adyny mektepde okan we soňky 10 ýyllykda günbatar ýurtlaryna işläp gowy aýlyk alýan bir näçe Aşgabatly bilen söhbetdeş boldy we olar öz mugallimlerini minnetdarlyk bilen ýatladylar. Sapak gidip duranlar, klaslaryň kapysy açykdyr. Birden sonu mugallim okuw bölüminiň müdiri kapyny kakarda men gireýinle diýer we ýyzaky parta geçip oturar diýip olaryň biri bu mektepde mugallimleriň sapak geçişine bir gözegçilik edilenligini gurrun berdi.
mekteplerdäki talabyň pes bolmagy, gowy mugallimlaryň ýeterlik höwetlendirilmezligi, mugallimlaryň has ýaltalaşmagyny, işden soň öýüne gelip özüni kämilleşdirmek üçin goşmaçy tagalla etmezligini alyp gelýär. Ýöne bu ýaltaçylyk diňe mugallimlara degişliler. Jemgyýetde adalatyň adalmagy, adamlaryň öz işini, ýurtdaky ýagdaýy, öz geljegini bipark garamagyny köpeltdi diýip anonimlik şertinde urlaşan söhbetdeşimiz aýtdy. Şol wagtda mekteplerdäki umumy ýagdaýy, mugallimlaryň gowşok, sapaklaryna ýetişmeýän ýa yza sürenýän okuwçylara kän üns bermezligine garamazdan gowy okuyan okuwçylar ýalty mugallimler hem tijenler. Tebebi olar maşgalalaryny okuwy jogapkärçilikli garalýan, kellesini bilim düşünjesi bolan, kitap okuyan, goşmaçy sapak alýan çağalardan çekinýärler. Olara üns bermän bilmeýärler diýip azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Türkmenistanyň mektep, bilim we mugallimlaryň awraýy baradaky söhbetimizdiň ýartyňyz. Ýatdatsak türkmen mekteplerinde sapak berýän mugallimlaryň zähmet haklarynyň müçberi mundan öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmänkä we geleninden soň beren maadalary esasynda köpeldirilipdi. Sonda Sapar Murat Niyazow döwründe gysgyldylan okuw ýyllary uzaldylyp, hakyky bilim özgertmeleriniň geçirilmegine umyt baglanypdy. Emma bu umyt ýurtda barha çuňlaşan ykdysady kynçylyklaryň arasynda milli manadyň hümmetiniň ýygyderilip petelmegi, durmuşyň gymmatlamagy bilen barha ýokuldy. Mugallimlaryň aýlyklarynyň beýleki büdjet işgärleri bilen deňişdirilende köpräk bolmagyna garamazdan mekteplerden gidýän, gazançly ýer gözläp işini ütketmäge ýykyn edýän ýokary hünärli mugallimler köp diýip habarçymyz aýtdy. Seýlede ikinji prezidentiň yglan eden bilim özgertmeleriniň ozal esasan ýokary okuw jaýlarynda köp bolan we soň has giň ýaýrandygy, mektepleri we çağlar baglaryny hem gursap alandygy aýdylýan korrupsiýanyň esasy pidasy bolandygy aýdylýar. Ýöne azatlyk maglumat ýapyklygy sebäpli soňky ýyllarda mugallimçilik hünärini alyp, soň başga ugrda işleme kararyna gelen türkmenistanlylaryň çak edilýän müçberlerini hem anyklap bilmedi. Aýdylmagyna görä mugallimlaryň mektepden gitmeginiň ýene bir sebäbi hakykatdanam olardan paxta ýygymy, buğday orogy, potrotçylaryň ýerlerinde otog otamak, sugundur ekmek, ýa ýygmak ýaly durly çäherler üçin ýygnalýan pullaryň ýyl-ýyldan artmagy bilen bagly. İkinji uly sebäp bilim işgärleriniň döwlet tarapyndan gurnalýan durly çäherlere çekilmegi, telewizioniýa üçin ýazgy edilýän sahnalara mejbury gatnaşdyrylmagy bilen bagly. Mundan öňkü habarlardan hem ma'lum bolýaly, Türkmenistanda Uly Berdimuhammedow döwründe uly türkmen toýu görnüşinde gurulýan we sahnalaşdyrylýan çäherlere esasan büdjet edaralarynyň işgärleri gatnaşdyrylýar. Çäre wagtyny, çäräniň geçýän ýerine has ir çağırılan adamlar sagat näçe bolsa-da ol çäre tamam bolýança göýberilmeýär. Seniň saglygyň gowmaya däl, maşgalan barmya ýok, ýa başga bir wazyp işiň, problemaň barmya ýok. Bular bilen gyzyklanmaýarlar. Çäre bolsa hökman gelmeli azatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Mugallimlaryň işden elin sowadýan ýene bir mesele klas otoglarynyň awatlygy bedew bilen bagly. Sebäbi mektepdäki klas otogynyň ähli çykdajy mugallimlaryň üstüne atylýar. Mugallimlaryň käbiri bu meseleni enatalardan pul çöpleme arkaly çözse, käbiri utanyp ýa çekinip klasyny öz hasabyna remont etdirýär. Enatlaryň arasynda mektebe kömek etmäge ýagdaýy bolan adamlar bilen bir hatarda günni zordan aýlayan adamlar hem az däl. Olaryň käbiri çydaman pul çöpleýän mugallim üstünden degişli edaralary ardaýar. Sebäbi pul diňe remont üçin çöplenmeýär. Aslında mektepleriň awatlaýyş işleri, klas otoglarynyň, mebelleriň, döwlen aýnalaryň bejerilmegi, tutularyň täzelenmegi, okuw esbaplary üçin belli bir derejede döwlet serişdesi goýberýär. Ýöne ol serişdeleriň köp bölegi ýokarda oturanlaryň jüýlerine girýär diýip azatlygyň bir söhbetdeşi bu meseleniň daşyndan görnüşi ýaly ýöneköy därligini bellädi. Prezidentiň portretlerini baýda we beýleki nişanlar hem mugallimler öz hataplaryny täzelemeli bolýarlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň söhbetdeşleriniň biri soňky ýyllarda mugallimleriň okuwçylar arasyndaky jemgyýetdäki sylaw hormatynyň öňki ýyllardaky garanyny hem has azalanyny meňdeýändigini belledi. Mugallimler bilen
Deň durup sanaşyp bilýän okuwçylar köpelýär. Okuwy guturup muallimni urýanlarym bar. Muallim özüne okuwçysynyň uranlygyny aýtmaga utanýar. Umuman alanyňda okuwçylaryň köpüsi muallimleri düýbünden syýlamaýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran söhbetdeşim aýtdy. Muallimleriň syýlaw hormatynyň azalmagyna diňe olaryň döwlet tarapyndan salynan ýagdaý däl. Eýsem ýokary okuw jaýlaryna parakhorluk hem öz goşandyny goşýana çalym edýär. Okuwçylarym, inatalarym, kärdeşleri hem ýaş muallimi bir ýyla ýetmän gowtanaýar we onuň okuwyny okap guturanlygy ýa diplomyny pula satyn alanlygy tas hemmekşe belli bolýar diýip synçylar aýdýar. Habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan adamlaryň sözlerine görä daşary ýurtlarda okap Türkmenistana diplomyny ikrar etdiren muallimleriň bir topornyň diplomyny okap däldi. Başga ýollar bilen alanlygy derrew belli bolýar. Türkmenistanyň mektepleri Sowet döwrüniň ideologiýa çyrçyklaryndan saplanmanyka täze şahsiýet kultunyň ilki öňkü prezident Şah Şahir Bakybeýik diýilen Saparmurat Niýazowyň saýlanan eserleriniň onuň özi we enatasy baradaky sapaklaryň ejirini çeken bolsa, soňra Gurbanuly Berdimuhammedowyň jowher zihininden dören nilýän eserleriň onuň özi we enatasy baradaky sapaklaryň jewrini çekmeli boldy. Radionyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä, arkadaky kitaplary we beýleki ideologiýa, wagt sapaklary bir tarapdan aňsadiş hasaplanýar. Sebäbi beýle sapaklary geçmek, çağalary bu urda belli bir düşünje bermek o diýen kıyynlar. Şol bir lent çykan ýa-da ýa tutulan sözleri gaýtarasaň bolany. Ýöne fizika, informatika, matematika ýaly sapaklary okutmak kıyyn. Bulary okuwçylary düşündirmek üçin iki tarapyň hem akyl tagallasy, köp okumak we başarnyk gerek. Bu sapaklary okudýan güýçli muallimler tassan ýok diýip söhbetdeşlerimiziň biri hakykatda muallimçilik künärini alan, emma çağa zat öwretmeýän muallimleriň köpelýänligini öňe sürdi. Onuň sözlerine görä, okuwçylar muallimleriň käberiniň sapak wagtyny telefonlaryny güýmenip, oýun oýnap oturýanlyklaryny ýa-da okuwçylary kitapdan bir teksti göçürmegi taşyryp, klasdan çykyp gidip, jaň bolmagyny 5 minut galanyna ýerine gelýänligini gurrun berýärler. Muallimleriň käsi kimin enatasy gurprak bolsa, şol çağany öňe sürýär. Etrap, vilayet olimpiadasyna gatnaşýan çağalar bardy aýdylanyna bolsa, çağanyň bilimi däl köplenç enatalaryň jüýsü warlanýar diýip yerli habarçymyz bilen söhbetdeş bolanlaryň biri aýtdy. Onuň pikirçe, bu ýagdaýlaryň ählisi birleşip mektebe baryp 45 minutdan 5 saat oturup gaýtsak boldy diýip öýler bilen mektep arasynda gatnap ýören bipark okuwçylaryň sanyny köpeldýär. Seýlede Bilim Ministrliginiň işgärleriniň mugallimleriň okuwçylary berýän biliminiň hilini däldi, eýtem berilen bilim baradaky ýazgylaryny, depderlerini barlaýandyklary we şunuň bilen çäklenýändiklary aýdylýar. Rus, ingilis dilinde okudyan mugallimler çağlary kitapdan bir teksti terjime etmegi öýse edip berýärler. Olar diýilen teksti öýlerinde terjime edip gelýärler. Emma olaryň hakykatda berilen tapşyrygy öz başdak ýerine ýetirip bilýändigi ýa bilmeýändigi barlanmaýar. Depderler terjimeden dolu bolsa bolany, hemme zatdyň kagyd ýüzünde diýip radionyň bir söhbetdeşi bilimdäki jogapkärçiligiň tasdan göz boýokçylygy öwrülip barýandygyny belledi. Sol bir wagtda enatalaryň käberiniň pikirine görä, okuw kitaplary başlangyç klasslaryň okuwçylary üçin agyr. Özüni oňarýan enatalar çağlar üçin mektepden, klassdan daşary mugallim tutup çağlaryna goldaw berýärler. Mugallimler tapakdan daşary tapak bermek üçin tagydyna 150 manat ağırlygynda pul alýarlar. Tapakdan daşary ders berýän mugallimler mektepdäkiden tapawutlykda tapagyny gyzykly etmäge, gowy gurnamaga çalışýar. Okuwçylaryň sanyny köpeltmek üçin ýysyna köp ihlas siňdirýär diýip habarçymyz aýtdy. Seýlede tapakdan daşary berilýän tapaklarda arkadaň kitaplary, onuň ýörüdýän siýasaty barada gurrun edip wagt ýitirmek zerurlygy bolmaýar. Bu zatlar çağlar üçin gyzyksyz diýip ol aýtdy. Synçylaryň köpüsiniň bellemegine görä, Türkmenistandaky mugallimleriň ählisini bir aýakdan sürmek dogry bolmaz. Ýöne çyny bilen okudýan, çağlary bir zatyry öwretjek bolan pedagoglar gaty az. Bu ýagdaýyň sebäbi paranyň tas ähli ýerde uly orun almagy bilen bagly diýip hasaplanýar. Türkmen mektepleriniň ýagdaýy, berilýän bilim düşünjäniň derejesi, soňky 30 ýylda ýetişen ýaşlaryň sosial ulgamlardaky sözlemlerinden köp ulanýan edepsiz sözlerinden hem görünýär.
mektebe gutorup, guşun gulluguna giden oglanlaryň arasynda öýlerine hat ýazyp bilmeýänleriň az däldigi hem bireýän belli boldy. Diňe salam hatyny däl, eýsem öz atlaryny ýazyp bilmeýän okuwçylar hem kän diýip habarçymyz aýdýar. Şunuň bilen bir wagtda soňky 20 ýylda gowy okan ýaşlaryň ýurdun ykdysadyety üçin gaty gerekli beýneleriň barhakän daşary ýurtlara gitmäge ýykyn edýändigi habar berilýär. Pikirnaydan yerli hünärmenleriň ananjyna görä, prezidentin birden moğolumlaryň awraýyny, aýlygyny ýokarlandyrmak barada alad etmegi daşary ýurtlarda bilim alan moğolumlaryň hem inni barhakän ýyllaryna daşary ýurtlara gitmäge taýýarlanmagy bilen bagly bolup görnýär. Sebäbi olar daşary ýurtlarda Türkmenistanyňdan haskän aýlyk aljaklaryny, has rahat işlejeklerini ananýarlar diýip söhbetdeşimiz aýdýar. Mundan öňki ýyllarda döwlet edaralaryny işleýän jogapkar adamlaryň arasyndaky başarnyksyzlygyň görnetini köpelmegi bilen baglykda hökümet ýolbaşçylarynyň ýokary okuw jaýlaryna öz güýji bilen girip biljek okuwçylary giriş synaglaryny ýykmalyk barada dillen buyruk berenligi barada tasdiklap bolmaýan resmi däl maglumat çykypdy. Ýöne soň mekteplerdäki ýagdaý sebäpli ýokary okuw jaýlaryna öz güýji bilen girip biljek ýaşlaryň hem adalanlygy habar berildi. Bu ýagdaý azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen universitet professory hem tasdik etdi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň mektep, bilim we moğolumlaryň awraýy baradaky söhbetimizden ýarsyňyz. Eýsem mekteplerde ýagdaýlary üýtgetmek üçin nämeler edilmeli? Eger Türkmenistan bilimdäki parany ýok etjek bolsa, moğolumlaryň garny öýrýäli aýlyk görmeli. Direktoryň aýlygy 2000 manat. Her ýygyna geçirenine pul çöplemegiň gurrungyny edýär. Maskaraçylyk. Mektep ýolbaşçylary aýlanyp öz işgärlerinden pul dileýär. Dünýäde başga beýle ýurt ýok diýip radiýanyň ýeni bir söhbetdeşi özüniň prezidenti ananmaýanlygyny bildirdi. Arkadagy ananmaýyşlary ýaly moğolumlar onuň ogluny hem ananmaýarlar. Sebäbi olam boş wada satýar. Boş sözler aýdýar diýip anonimlik şertinde urlaşan moğolum aýtdy. Dorlaryň resmi we gara waglar kursy saklanyp galdy. Döwletiň ýokary derejeli aýlyk diýäni 5 ýa 6000 manat bilen daşary ýurtlara gidýän moğolumlary saklap bolmaz. Bu diňe häkimlere, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerini, prokurorlara we kadylara berilýän aýlyk gara waglar kursyna hasaplasaň $240-280 geçmeýär diýip söhbetdeşlerimiz aýdýar. Egerde moğolumlary hakykatdan hem höwetlendirmek isleýän bolsalar, türkmeniň häzirki bazar sebädi göz öňünde tutulsa, olara adyndan 25-30 000 manat meçberini aýlyk berilmeli. Bir stavka diýilýäni 50 sagatdan 32 sagata getirmeli. İş günni hepdede 5 gün düzgünne geçirmeli. Dünýäde diňe sanlyca garyp döwletde hepdede 6 gün işlenilýär. Ösen ýa kadaly döwletlerde hepdede 2 gün adam ýaly diňjalanýar diýip habarçymyz söhbetdeş bolan adamlaryna sargylanyp aýtdy. Onuň sözlerine görä, ýerden sagat 8-de mektebe baran moğolum öýlen sagat 4-5 çenli klasda bolup öýüne gelenden soň ýary ýa çenli konspekt ýazýar. Onuň maşgalasyna däl, hatda özüne seretmäge hem wagty bolmaýar. Bundan başga okuw programmalary hem döwrewap bolmaly. Her ýylda kämilleşdirilmeli. Okuwçylar üçin hökmany eşik düzgününden, mezuri uniformadan el çekmeli. Milleşik bilen ahlak terbiýesini bermek synanşygy netije bermet diýip türkmen asly moğolum özüni Jeren Aşyrowa diýip tanadan pedagog aýtdy. Şeýle dol Türkmenistanyň okuwçylaryň arasynda gowruluk hadisalaryny, beýleki agyr ýagdaýlary ýaşyrmagynyň meselelerini çözmäge kömek etmeýändigini belledi. Maglumat üçin aýdylsa, bilim almagy hukuk Türkmenistanyň raýatlarynyň esasy we aýrylmaz konstitusiýon hukuklarynyň biri bolup durýar. Hormatly dinleyijiler, eýsem türkmen mekteplerindäki ýagdaý, türkmen çağalarynyň bilim düşünjesini ýokarlandyrmak, şol wagtda moğolumlaryň awraýyny ýokarlandyrmak barada sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bize bu arada ýazyp hem, telefon edip hem öz pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin
onu paylaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.